Yine dostlar Ruhubelent'e gelip yettik. Dayko neyli? Padak etjek yok. 16. Owadan gyz bolandan soň padark ederdiler. Owadan gyzlar owadan oglana padark etmezmi? Ýani owadan. Muň ýaly mert oglanlara. Barmy? Gyzlar padark edip bilersiňiz. Ha, baba. iPhone 16 ýöne Pro Max bolsun men video çekýän batareýa käne çykarýan. Anjunin dostlar Ruhubelent'e geldik. Elimizde poz. Postunu ötsek anakına bilinmez 100 120 kilometre mi şunu yarak kaladı. Ondan bu 2 günde ya da bir yarım günde basıp ötmek niyetimiz var. Xuda xalasa e, qaraşınglar dostlar. Davam etemiz. Motivasiýasyny artdyryň, like goýup bir gün. 24 saat kaydadık lekin harap olduk. Aşini. Salat bolduk, salat. Salat, salat. Salat. Salat mı ya? Oo, salat bolduk. Aşini salat eken dostlar. Başlady ony. Buna qaranglar. Sümkelere qaranglar. Oňa seredi dik başa gaçdy diýýäňmi? Seret beýlik dik başa gaçdy meň bilen bir. Yağış yağdı, zat etti. Yağışta kaldık. Selam yaxşı şurada ma mazilanı birisinde Saat var ya, hani duydu. üstlerimizi kuruttuk, zat ettik. Peşin kaptanında oturduk. Çotki çay içtik. Aşinin dostlar üzerimize geldik biraz. Bize nereye geldik? Ruhubelent etrafına hoş geldiniz diye yazgısına geldik. İyi bir aktadan Ruhubelent'in meçidi. Şöyle geldik dostlar. Bir akta zapravka var. Şöyle biz azı dallı moment. Xuda xalasa nasip etse postdan ötemiz elimizden bir, e, bir kilometre diyeyim. Post var. Ruhubelent'ten yakın olsan 110 kilometre Daşoş şəhərə. 110 kilometre. Yani bir gün ya da bir yarım güne Daşoş şəhərə varamız dostlar. Ana şimdi dostlar saat neçə desənizlə saatını qarayım 11:34 Aynam 22-si bir gün. İkinci gün e, Ruhubelent'teki meçidin yanında bize. Xudağa şükür geldik 7. günümüz. Dayko neyli? Bu 8. gün öýden çykanymyz, biz öýden Hawa, çykanymyz. öýden Hasap çykan, Ýöne hawa. obşy bir hepdede biz bärik geldik. Bir həftədə yani Ruhubelent'e geldik. Aşgabatdan hasaplanıyor. Ýöne öýden çykan. Aşgabatdan Videoda, hasaplaganda. hawa, videoda biz öýden çykan günümüzden hasaplaýar. Aa, o, o Aşgabatdan hesaplanımızda 7. gün oluyor. Öyden hesaplasak 8. gün oluyor da. Karanla şeyde attık. Yağışta kaldık, zatta kaldık. Dım e, azar gördü bu velosipedle. Tim bolü ben 108 kilonu e, sürdürmek ansat emas buna. e, aman çatırda ses var. Bir, elde ses var. 2, tormozlarını düzeltmeli, toroslarını çektirmeli. 3, bu troslarını çektirmeli, qaramalı. 4, Hemme troslarını getme kısası. Olsun başka yenemli o probleması var idi bunu. Korsdan skorsa ötmedi. Anşı teplerini yağlamalı. Anşının getme kısası. Tonunu karamalı. Hem ses verip attı dostlar. Dım kıyın boldu. Sürmek hem e, haydamak hem kıyın. Gitmek hem kıyın. Pedalını aylamak hem kıyın bolup batır. Ağırlaşıp batır yani velosiped. Sebebi yağışta kaldı. Hemme şakırdap başladı. Ses verip başladı. Durumumuz bir gün ya da bir yarım güne Daşoş şəhərə baramız dostlar. Özünüz yaxşı qaranglar. Dostlar, qaranglar hazır e, no açisket çekmiş. O kösen sürüp görüp sürüp. Aa, vay, şunu azat satamız hazır. Sepmesek. Bir naro bulo. Yine birini alayalım. Hawa ýene bir naro. Dostlar inşinin arassaçılık işlerini otur yatırımız. Ato yürümeyim dostum. Täze ýaly bolýar o. Korsam, korsam almaz mıyım dostum da. Ama net mesaj olmaydı. Biraz yenileşerdi da. Karanlığın içik. Biraz yenileşerdi da. Biraz ya gaty ýeňilleşdi. Gaty ýeňilleşdi. Ynan ay. Vapşe kagutu ýok ýaly ko. İnşallah inşallah şoň ýaly bolsun. Daha şurada gün Göni gidip bolýar da şo. Göne gideli. Galmaly ýeterli şu. 100 kilometr mesela şu agyrda 130 geçen olsa o 100 näme diýme oğlum. Ha. Näme şu kösenip gördük. Men tormuny tutanok değil mi? Ha. Git barýar tormuny tepilýär de. Hmm. Ha gowja diýip arassalýar, solen täzeje bolýar mı? Şuna sen bar işinde şuna. Ya gum mu, balçık mı? Hemme zat adetli da o veriyor. Öyle gördün mü? Eda bir zat ettin. Dälmi? Hmm. Oo. Ben daha şolda sürýän häzir muny. Biz agyr halla 130 kilometr geçen bolsak, bu atar. Ha. Oo. Göni. Tormuz tonuk diýdiň ha? Ha. Muňa sepseň var ya. Awa şoňa degdi. Değdi. Tormuz Şoňa tonuk degdi, soň. şoňa. Ana şunu dostlar. Açıski ötürdük bunu gör alganı. Nersini? Yine dostlar e, yüklerimizi maksimal ýagdaýda berdik maşına. Gözlerimiz biraz boşurak, ýeňilrak e, ýürük dedik. Bunu azı e, ruhu belent posttan Daşoğuz'a qarab yürüyümüz dostlar. Biraz dem aldık, zat ettik. Biraz videolarını koyduk, videolarını montaj etken bulduk. Devam etemiz. Durmak yok dedik o barinçe. Dostlar bize yine ruhu belentten çıkıyatırmız. Urra dedik o. Dem aldık, zat ettik, çay içtik, okatlandık, damak yedik, karnımız doyuzduk. Indi e, bu velosipedlerden lişni gruzlarını ayırdık. Ayırdık maksat geldi. Maksata verdik hemme zatlarını. Indi maksimal şekilde taşı uzaklara devam etemiz dostlar. Hadi e, ne oldu? Diň öňe. Diňe öňe dediler ki. An şimdi diňe eldige like, 100 comment. kilometr geçmedi. Ava. Men taýyn. Davay dostlar. Dawayçy. Dostlar. Yatırımız Boku bentten yataşına maksat çıktı eldimize. Huh. Aa, ene dostluk, ene. Ene. Ondan korkuyor buna seredäýgä, zernowoý korkuyor. Özi öpdürer muny. Şu açık üwep. Bu iyisini, iyisini ayt, iyisini, iyisini. Prosta. Dostlar iskak gönleslerem kamanma. Eee, muňa ýysyna seredäýdi. Oo. Ene ýerelek. Aşinin dostlar. Seniň göwnüňe Özüň tapaýdyň la bahana. Bunun var ha, bunun. Hop. Bunun görkeze. Dostlar en yaxşı gördüğüm taşiklerimizden birisi kanat. Lüle ne çürmediyiz? Yaddan çıktı mı o? Yaddan çıktı lüle. Lüleni ucu içanda o lüle. Yine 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 bunda bak. Ya bunda pomidor karışıp tuttu. Oh ana. Tut da ne diýýär Hmm. Aşinin dostlar. bu? Oynaktan ay.